Hürmetli wagtlaşlar, aýdym aýdalaty gepleşigimiziň täze sany ýaýlymda siziň bilen. Ýakyn wagtlaşlar, Türkmenistan parahatçylygyň we naşbaň watan ýylyna hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna Türkmenistan diýarymyzy gün saýyn gülläp etýär. Bize şeýle işretli durmuşy baş eden gahryman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýar. Şeýle arzuwlar bilen murtabat gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bu sanynyň mihmany biziň hemmämiziň söýüp dinleýän aýdymçymyz Guwanç Gurbanow. Yaranlar halayık bu derdimden bilen var mı? Aşkıma diyemem o canlar, garip könglüm alan var mı? Aşkıma diyemem o canlar, garip könglüm alan var mı? Guwanç gepleşigimizde hoş gördük biz sizi. Sağ olun. Guwanç gepleşigimiziň şertlerini bilýänsiňiz-de. Awa. Guwanç, onda gel ilkinji ýyleşimize jaňa deli. Gel. Alo, salam. Waleyküm. Aýdym aýdar gepleşiginden jaňa diýär. Özüňizi bilen tanış etseňiz. Aşgabat şäherininden Öwet Gurban. Öz bilýänsiňiz-de şertlerimizi. Hawa. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinji şertimizde. Takan gyz. Bolýa, başdyny dinleýäs. Daşy ýaryp çykan ağzyn göredek, adatyň dağyn ýaryp çykan gyz. Aklym hayran etdi bilil o adyň belentinde bagtlaryň kakan gyz. Başargymdan aýtdym. Bolýa, kabul edýäs. Öz. Ene ikinji şertimize geçýär. Häzir ikinji şertimizde gepleşigimiziň mihmanynyň aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmeli. Şoň üçin biz gepleşigimiziň mihmany Guwanç Gurbanowa geçirýäs. Guwanç başdyny. Öwe salam. Salamu aleykum Gurban. Häzir bir aýdym hiňlenip bereýin, onuň ýerinde dowam etseňiz. Bolýa, başargymdan. Gül ýakany, gülley boyuna, dakançaň ýatla meni. Gaýdar bilen jan, akşam Akşam seyle, kıyılar bilen can çıkan çağın yatla meni. Şemada usip çıktan dedi can, kaçın oyna çöze çöze. Vah kara zülfün aydep yüze can, kara zülfün aydep yüze can, dören çağın yatla meni. Başardığımdan yerine getirdim. Bolýa, kabul edýäs. Gara öz ýürek duýguňyzy aýdymyň bilen beýan etdiňiz. Berekella gepleşigimizde ýeňji bolýaňyz siz öz gutlaýas ýeňşiňiz bilen tüýsürekden. Awarım. Aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňşi kökmünde. Guwanç Gurbanowyň käwelemedi wasbeýan aýlanyň aýdymny goýbersäňiz. Bolýa, öz elbetde gepleşigimiziň mihmany Guwanç Gurbanowyň aýdymy siziň üçin ýanglanar ýaýlymda. Köp sag bolun biziň gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Minnetdar sağlamanız. Bolýa, sag bolun. Ak süt beren käbe menem yoktur meni sinnek süýün. Bağra basyp balam diýen dillerinden aýlanaýyn, aýlanaýyn. Bağra basyp balam diýen dillerinden aýlanaýyn, aýlanaýyn. Uzak gece şuur çeken uklamanlardan çıkan. Doğulan günüm bahara basan günlerimden aýlanaýyn, aýlanaýyn. Doğulan günüm bahara basan günlerimden aýlanaýyn, aýlanaýyn.
kuş bolup göğün yerin. Bu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Bu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Hamsı gıplap vaktal men uğrumda hallanatan. Sallançağın bağın tutun ellerinden aylanayın, aylanayın. Sallançağın bağın tutun ellerinden aylanayın, aylanayın. Aylanayın, aylanayın, ecim canan aylanayın. Bu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Bu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Nähili aýlaşlar gepleşigimizden ýeňjesi öwzatly ýyleşimizde çün gepleşigimizden mihmany Guwanç Gurbanowyň ýerine ýetirmegine aýdymasa Türkmen Owady radio ýylymyna tomaşa etdiňiz. Şeýle hem owadyň tolkunlaryna diňlediňiz. Indi orta gepleşigimizi jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, Alyo, salam. salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaň edýäs. Men körpe aktyjagym edenler onu. Reger men ýanyna baraýyn. Bolýa. Gowy aýlanýar. Gowy da. Şükür boy degen aýdyňyz da size biri. Jaň etýärler. Aýdym aýdarlar. Alyo, salam. Alo, salam. Aýdym aýdar gepleşiginden jaň edýäs. Garaşywa tirdim da. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Aşgabat şäheriniň 20-nji sinekdeginiň okuwçysy Kömekgül Nuriýewa. Kömekgül bilýänsiňiz da biziň gepleşigimizden şertlerini. Awa. Ilkinji gede gatnaşýaňyzmy biziň gepleşigimizde? Awa. Näçinji synpda okuýaňyz? 3-4-de geçen. 4-nji synpda okuýaňyz onda. Awa. SMS-i özüňiz ýolladyňyzmy? Awa. Ya bir kömek etdimi? Yok, özüm ýolladym. Özüňiz ýolladyňyz. Onda bize aýdym aýdyp berjeksiz. Şeýlemi Kömekgül? Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinji şertimizde? Eldar Ahmedowyň gelsin diýen aýdymy. Bolýa, baş üstüne diňleýäs. Gelsin. Yarım gelsin, alma bilen o, narım gelsin. Gelsin. Narım gelsin, alma bilen o, narım gelsin. Ah, alma bilen o, narım gelsin. Özü gelse sile bağa. Gözüm düştü ho, nerli yara. Koyma meni. Koyma beni aklara. Tolgun ýaňa döýdýän Kömekgül. Awa ýyzym bilen oktaýarmyn. Bolýa, kabul edýäs azyna bir went bolsa ýeterlik. Indi ikinji şertimize geçýäs. İkinji şertimizde häzir gepleşigimizden mihmany Guwanç Gurbanowyň aýdyp berjek aýdymynyň ýyzyny dowam etmelisiz. Şoň üçin Guwança geçirýäs. Başlyna Guwan. Salam. Gowy ýagdaýlar. Awa. Kömekgül bir aýdym ýerine ýetirip berýän, onuň ýyzyny dowam et bolýarmy? Bolýa. Maňlaýyňda bargasyn sen garrama ejejan. Dünýe dursun durasır ýok garrama ejejan. Maňlaýyňda bargasyn sen garrama ejejan. Dünýe dursun durasır sen garrama ejejan. Besir dağlan garrani. Besir bağlan garrari.
Qarrasaktır qarali sen qarrama etecan sen qarrama etecan. Berekella kabul edýäs. Kömekgül nä şeýlelik bilen gepleşigimizde ýeňji bolýaňyz siz ýeňşiňiz bilen tüýsürekden gutlaýas besdi. Sağ ol. Başga da bir kömek etdi öýdän size gapdalyňyzdan kömekgül. Awa mama bilmedik yerle maýdaýdy. Onda mamaňyz bilen gatnaşdyňyz, şeýlemi? Awa. Kömekgül nä gepleşigimizde ýeňje siz, inni ýeňji hökmüni aýdymam saýlap bilersiňiz. Nuriya Recep'in tamza jenaydym iştiräýin. Bolýa kömekgül Nuriýa Rejepowyň aýdymy elbetde siziň üçin biziň gepleşigimizde ýanglanar. Köp sag bolun gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Sağ olun. Gönlüm gitti sana, gönlüm berey mana, canımda yaşayana, bahtım bolay sana. Dam yan damcada Edilip çık durdun yancada Yüreğimi koyma üncüde Gel fene Gel tayım bol fana Gönlüm gitti sana Gönlüm bereyman Canımda yaşayana Bahtım bolay sana Gönlüm gitti sana canımda yaşayana bahtım olay sana. Taşlara daransın, daralan taşlara oransın. Canım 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 men, canım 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 men. Mavca gözlere qaransın, tant edip çık gönlüme yaransın. Canım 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 men, canım canım canım. Gönlüm gitti sana, gönlüm bereyman. Canımda yaşayana bahtım bolay sana Gönlüm gitti sana Gönlüm bereymana Canımda yaşayana bahtım bolay sana Dam yan damcada Edilip çık durdun yancada Yüreğimi koyma üncüde Gel fene min tayım bol fana Gönlüm gitti sana Gönlüm bereyman Canımda yaşayana Bahtım bolay sana Gönlüm gitti sana Gönlüm bereymana Canımda yaşayana Bahtım bolay sana Gönlüm gitti sana Mehmanlar gepleşigimizde Nuriýa Rejepowyň ýerine ýetirmegindäki aýdyma tomaşa etdiňiz, hemem diňlediňiz. Elbetde bu aýdym biziň gepleşigimiziň ýeňjesi kömekgül üçin ýanglandy. Indi bolsa gepleşigimizi Can Atbek bilen dowam edýäs. Alo. Alo, salam. Salam. Aýdym aýdar gepleşiginden Can edýäs, SMS ýollapsyňyz. Awa, SMS uradypdyk. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Mar vilayetinden Sakatçay tarafından Garugly we Gowhar. Gowhar şertlerimiz bilýänsiňiz. Awa, ýa-da matematik.
Tamam gatnaşdyňyz. Näçe gedek gatnaşdyňyz? Bir gerek atma. Ýeňji bolupdyňyzmy? Ha. Onda ikinji gedek gatnaşýan gepleşiňizde üstünlük arzuw edýär, ýeňiş arzuw edýär. Ha. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi Gowkar? Men bir aýdym aýdyp bereýin. Bolýa diňleýäs. Töküpdagy düzleri yollara çasım gelýär. Yetilmedik menzilleri dileye çasım gelýär. Tökünün zanyrıwy yollara çasım gelýär. Baralıyor şa düşüp kelme bolu alsın gelýär. Dünyasın doları senden bulasın gelýär. Okbalın için yakıp bazı bulasın gelýär. Bolarmy? Hawa. Ýeňeje bolasym gelýär diýip aýdanam bolsaň gowwarda arasynda. Kabul edýäs. Birinji şertimizi ýerine ýetirdiňiz. Ikinji şertimize geçýäs. Häzir gepleşigimiziň mihmany Guwanç Gurbanow aýdyp berjek aýdymyň ýüzünde dowam etmelisiz. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Gowkar gowum ýagdaýlar. Hawa, goýmadyňyz isläp berdiňizmi? Häzir bir aýdym hiňlenip bereýin, onuň başardyňyzdan ýygyň dowam etseňiz. Başardymdan ýerine ýetip bereýin. Senin qara gözlerimde çaklansın. Men seni Koy çaklansın. Sevgilim, can sevgilim, her bakışın bir destan. Sevgilim, can sevgilim, her bakışın bir destan. Berekella Gowkar. İki şertimizi ýerine ýetirdiňiz. Siz şeýlelik bilen hem gepleşigimizde ikinji gedek ýeňji boldyňyz, gutly ýat ýeňişiňiz bilen tüýstürekdi. Sağ olun. Ne aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňji kökmünde. Eldar Ahmetowyň bir aýdym mesleği. Bolýa Gowkar, Eldar Ahmetow aýdym elbetde siziň üçin ýanglanar. Köp sag bolan gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Bolýa, sağ olun. Siziň hem içinizde üstünlük arzuw etýän. Bolýa, sag bolan.
Mehrimanlaşlar gepleşigimizde ýeňi bolan gowkaratly ýerleşmedi üçin Eldar Ahmetowyň ýerine ýetirmegine gaýdyma tomaşa etdiňiz, hemem diňlediňiz. Ne bolsa gepleşigimizde jaň atmak bilen dowam edýäs. Alo, salam. Salam, komşunuz. Gowmadyňyz. Şükür. Biz aýdymaýda gepleşiginden jaň edýäs, SMS ýollapsyňyz. Hawa, yorlaptım. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Mar vilayetinden o gerekdayda. Ol gerekdayda öňüm gatnaşdyňyz öýdýänsiz biziň gepleşigimiz. Hawa, şerek katnaştım. Ýeňi şardy edýäs onda besde bu gedegem. Hawa, ya. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi birinçi şertimizde. Ay Kemal ayıp berayı. Bolýa, başlyny. Ağlarımın aşığı tapmadım çare. Gel aman yanıma, gelsin ay Kemal. Aşıksam geldim ben, yüreğim kara. Gel aman yanıma, gelsin ay Kemal. Gelsin ay Kemal. Benim ay Kemal'ım kımmat bakali. Talladan öpüyüşünün bakali. Yakın geldi, gelecek mahali. Sanırda yanıma, gelsin ay Kemal. Gelsin ay Kemal. Sağ olun ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Ol gerekdaýda ikinji şertimize geçýäs. Häzir ikinji şertimizde gepleşigimiziň mihmany Guwanç Gurbanow aýdyp berjek aýdymynyň ýerinde dowam etmelisiz. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Ol gerekdaýda salam, gowmsyňyz? Salam, bu medimden tanışmy. Ol gerekdaýda häzir bir aýdym hiňlenip beren onuň ýerine ýetiräň. Ýedin. Şöyle. Gargala mihman barsaň, Çoğun iyilerin dağlar, şunu dağ için atım, hasratım gören dağlar. Başından ayrılamayan, saçından ayrılamayan, daşından ayrılamayan. Başından ayrılamayan kahveni gören dağlanır. Bolýa, kabul edýäs. Berekella. Berekella. Berekella ol gerekdaýda köp sag bolun. Bu aýdymy ýerine ýetirdiňiz, dowam edip bildiňiz. Biziň gepleşigimizde ýeňjem bolluňyz gutly ýaşaýyňyz bilen tüýsürekden. Sağ olun. Ene aýdymam saýlap bilersiňiz ýeňi kökmünde. Men için sakıtırsın, hıçaksan bir aydımını eşittirseňiz. Bolýa, ol gerekdaýda saky dursun hoja akbaň aýdymy elbetde siziň üçin ýaýlymda ýanglanar. Köp sag bolun gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Öyle sağ olun, size de içimde karda ettirin. Bolýa, köp sag bolun. Gepleşigimizde gatnaşyp durun, şeýdip owadyňyzy iýleşlemez bilen paýlaşyp durun. Öyle sağ olun. Bolýa, sag bolun. Yağmurı kalbına kalan bir ötücü buluttum Güller bilen dolanarın diyenini unuttum Yağmurı kalbına kalan bir ötücü buluttum Güller bilen dolanarın diyenini unuttum diyenini unuttum yaşap yeren salgan olup arasında soğan
Arzulara ölçüğü yetmez. Ömür bolsa bir fırsattır. Akval gibi, umman gibi gözlerinde ağlaşıptır. Arzulara ölçüğü yetmez. Ömür bolsa bir fırsattır. Akval gibi, umman gibi gözlerinde ağlaşıptır. Gözlerinde ağlaşıptır. Yaşlığımı pek sevgilim dergâhine ziyaret bilhim ketilir. Hıyalımda bu dünyanı dine dine. Yaşlığımı pek sevgilim dergâhine ziyaret bilhim ketilir. Hıyalımda bu dünyanı dine dine. İkimizden ibarettir. Mehriban ileşler gepleşigimizde ýeňji bolan ogly atly ileşimizde üçin Taha Dursun Hoca akban ýerine ýetirmeňnäki aýdymasa Türkmen Owasy radio ýalynyň tomaşa etdiňiz şeýle hem owazyň tolkunlaryny dinlediňiz. Indi bolsa gepleşigimizi jaň etmek bilen dowam edýäs. Alo, Alo, salam. salam. Aýdym aýdar gepleşigine jaň edýäs. SMS ýollapsyňyz. SMS yollaptım. Özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Mar vilayatynyň Mar şäheriniň ýaşaýjysy Çiýoderen. Jeren şertlerimiz bilýäňizmi? Hawa bilýän. Ön gatnaşypdyňyzmy Jeren? Ýok, gatnaşyp görmedim. Ilkinjige de gatnaşýaňyz. Hawa. Ana şertlerimizi bilýän bolsaňyz biz size üstünlik arzu edýäs Jeren. Haýsy aýdym aýdyp bermekçi. Azat dönmezsin, dolanay aýdym. Bolýa, başlyna. Ayırma ellerini ellerimden, gözlerimi gözlerimden, seni seven yüreğimden, yalvaryan soğutmay meni özümden, bu durmuşa bolan hevesinden, daşlaşmay da yar menmen. Dolanay, dolanay, dolanay da, bana kıyın sensiz ananay da, geçen günlerimizi yaslay da, canım sen meni yete koymay da. Kabul edýäs Jeren. Birinji şertimizi ýerine ýetirdiňiz. Indi ikinji şertimize geçýäs. Häzir ikinji şertimizde biziň gepleşigimiziň mihmany Guwanç Gurbanow aýdyp berjek aýdymyň ýerinde dowam etmelisiz. Şoň üçin gepleşigimiziň mihmanyna geçirýäs. Guwanç. Salam Jeren, gowmaýadala. Hawa goýmadyňyz. Häzir bir aýdym ýerine ýetirip bereýin, onuň dowam etseňiz. Böyle. Canım gamhyn görürdüm gözüňi, owamyza gelen Bilen olsun, bileme yar yürek sözüňi, owamyza gelen olsun. Mayıl olup gözlerime, uy sözlerime, garap durun gözlerime. Aylan tali. Yerlerine ovamıza gelen altın sayasına goza tuğdum. Ben özümü yalnızıydım. Gitme canım beni görmen. Ovamıza gelen altın. Gitme canım beni görmen. Ovamıza gelen altın. Berekellah. Berekellah diýäs. Aýdymam saýlap bilersiňiz diýen çökmün. Azat dönmez bilen Gülale Kulmuradowa aýdyşaýdym. Bolýar Jeren, Azat dönmez bilen Gülale Kulmuradowa aýdyşaýdym elbetde siziň üçin ýanglanlar. Köp sag bolun. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin. Bolýar, sag olun. Bolýar, sag bolun.
Mehriban ileşler gepleşigimizde ýeňji bolan jerenatly ileşimiz üçin oň saýlamagynda aýdymasy tomaşa etdiňiz, hemem diňlediňiz. Mehriban ileşler, biziň aýdym aýdyraty gepleşigimizde ahyrlap gelýär. Biz gepleşigimizde gelip gatnaşan üçin biziň gepleşigimiziň bu nykanyň mehmany Guwanç Gurbanowa hoşallygymyzy bildirmek isleýäs. Guwanç, köp sag bolun. Gepleşigimizde geldiňiz, ileşlerimiz bile bilelikde aýdym ýerine ýetirdiňiz. Umuman siziň kömegiňiz bilen ileşlerimiziň ählisi ýeňji boldy. Elbette olary nähil aýdym aýtsa, şolara görärak bir aýdym aýtyp berdiňiz. Sag bolun gepleşige çağıraňyz üçin. Bizi şeýle mümkinçilikler ödüp berýän Mehriban hem gahraman arkadamyza sag bolsun aýdýan, hoýjan sag bolsun, tutýan tutumly işler elmedam rowaj alsyn. Köp sag bolun Guwanç, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz siziň hem mahmaly wagdaňyzyň hemişe belent ýaňlap durmagyny tüýtürekden arzuw edýäs. Toýdur bayramlarymyzda arkadagy ýurdumyzda siziň owazyňyz biziň toýdur bayramlarymyzy bedäp dursun. Sag bolun. Mehriban ileşler gepleşigimizden tamamlanyp barýar. Biz gepleşigimiziň ahyrynda bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadagymyza köp sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun. Alyp barýan işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Biziň aýdym aýdyraty gepleşigimizde gatnaşmak isleseňiz, onda biziň 080 gysga belgimize öz SMS-laňyzy ýollap bilersiňiz. Biziň gepleşigimizde gatnaşyň, öz ýürekdir joşgullaryňyzy ýyleşlerimiz bilen paýlaşyň. Biz gepleşigimizde geçip oturýas. Hoş, sag bolun.